Hormatly prezidentimiz Abada Milli Tiýagaçylyk Dowlagyny Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylgaty bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň geçiriljek ýerine geldi. Toplumda hormatly prezidentimiz ýerine ýetirilen döwrewap işleri bilen tanışdy. Arkadagly gahrman ferdarymyz öňde boljak ähli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesine ünsi çekip, bu abatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Abada Milli Tiýagaçylyk Dowlagyny ýerleşýän medeni çäreleriň geçirilýän ýerine wekilçilikli forumyň dowamyny dürli medeni dawaralaryň gurulmagy meýilleşdirilýär. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Abada Milli Tiýagaçylyk Dowlagyny mehmanlar kabul etmek, olary gadymdan gelýän halkymyzyň mehmantöýörlük däplerini garşylamak bilen bagly geçirilen işler bilen tanışdy. Häzirki wagtda din jalsynyň naýbaşy mümkinçiliklerini özüne jemleýän döwrewap mehmanhanalar halkymyzyň ajaýyp kenaryny bedýär. Bu ýerde göwnejay din jalmak üçin ähli zerur şertler bar. Hormatly prezidentimiz mehmanlary garşylamak meselesine aýratyn ähmiýet berip, oňa ähli taraplaryň jogapkärçilikli semeleşmek babatda mühim tapşyryklar berdi.